Salam edildiler, qoğmusunuz. Qızıqlı kanala hoş geldiniz. Eğer siz Qızıqlı kanalda koyulan videoları halayan bolsanız, gayrat edip ağda bolun ve like basın. Bugün hem men sizin bilen ören qızıqlı hikayeleri paylaşarım. Bir şehirde bir adam şeker satyan eken. Ve ol adamdan şol şehrin etegindeki ovada yaşayan bir dayda hep dedi bir yada iki sefer gelip şeker satın alyan eken. Şeydip olur birbirini qovu tanap gurungdeşlik geçirenden soň bir gün yankı şeker satyan adam ol dayda sen ovada yaşayan bolan ovada qovu qaymaklar vardır. Sen bana 1 litr qaymak getirip bilermiň diýipdir. Dayda hem gep ýok, getirip bereýin diýipdir. Soňra dayda ovada dönüpdir we owadan yankı sığırlı adamlardan qaymak satyanlardan 1 litr qaymagy satın alıp gelipdir. Ve getirip bunu yankı şeker satıcıya veripdir. Şeker satıcı hem pulunu töleptir ve dayda ovasına dönüpdir. Biraz vakit geçenden soň şeker satıcı birazcık şüpheli bolandan soň gelmen şu daydanın getiren şekerini bir ölçep göreyin. Hakikaten bana 1 litr şeker getirdi mi? İyi yankı bağışlarsınız. Qaymak getirdi mi ka deyip bu qaymağı ölçep görüpdir belin 850 gram çıkıptır. Sonra yankı şeker satıcı günü qada gidipdir ve bu bolan wakaları aydıp beripdir. Qada hem daydany çağırıpdır. Dayda gelipdir ve dayda deyipdir sen näme beýtän adamın hakkını yemek mesledin. Beýaşyňda eýle deyipdir belen dayda deyipdir yok. Meniň hiç kimi hakkını yemek niyetim yok. Şeker satıcı menden bir litr qaymak isledi. Menem onu getirip berdim. Emma senin getiren qaymaň 850 gram çıktı deyipdir. Qazy. Dayda hem bağışlarsınız belen meniň özümün ölçärýär terezim yok. Ovadaky qaymak satyan dayda da terezi var belen ýöne 1 kilolik taş yok deyipdir. Şol sebäpli de men yankı adamdan alan şekerimi şu 1 kilolik taşyň ýerine koydum ve onun karşısına da 1 litr qaymak koyup şeydip deňeramlyk bolandan soň şonu satın aldım ve getirip verdim deyipdir. Şeylilikte yankı şeker satıcı adam özünün ayıbını hem açıptır. Yani onun aslında bir kilo şeker değil de 850 gram şeker satıp yöründüğünü belli olupdur. Ve daydaya köp pul tölemeli olupdur. Yankı bu eserin esası manisi näme? Kazma bişersin, yakma. Kazma düşersin, yakma bişersin. Yani näme diýmek isleýär? Kişinin hakkını iýme diýär. Kişinin hakkını iýsen, barbyr ol sana ýokmaz. Bir ýerinden deşip çıkar. Bolýa adamlar buňluk bilen şu video tamamlanýar. Indiki videolarda görüşýänçek hoş, sağ olun. İkinci hikaye. Bir wagtlar bir yurtda bir garry padşa bar eken. Yankı garry padşa belli bir ýaşa ýetenden soň yankı padşalyk wezipesinden gitmek isläpdir. Ve özüniň ogul gydy bolman soň öz ýerine şol ýurtda ýaşaýan ýaşlardan birini saýlamak isläpdir. Ve bütün ýurda oglan edipdir. Ve ähli dalaşgarlary köşke çağırıpdyr. Padşa bolmak isleýän ähli ýaşlar köşke barypdyrlar. Padşa bulary garşylap, ýedirip içirip yankılara diýipdir. Padşa bolmak isleýän ähli adamlara meniň bir şertim bar diýipdir. Enha şu bedrede her türlü ösümlikleriň tohumlary bar diýipdir. Şertim şeýle diýipdir. Şol tohumlardan her kim bir sany alýa we indiki ýyl bana şol ösümlikleri getirip görkezýär diýipdir. Ve men şolaryň içinden birini padşa seçýän diýipdir. Her kim bu tohumları alıp öýle-öýüne dagapdyrlar. Bir näçe ay geçenden soň yankı her kimin öýünde ösümlikler göwerýär diýär. Ýöne bir ýigidin yankı eken tohumy hiç ýyl göwermendir. Näçe alada etse de hiç ýyl göwermendir. Soňra bu biýinjelik bolup dostlaryna salat salypdyr we dostlaryna diýipdir: "Meneme suw berýän her zat edýän bilen ýöne meniň tohumym göwermedi. Näme üçin beýle boldy ka?" diýipdir.
Dostları da deyiptir, ay dostum belki de senin padşah olmak nesibeňde yok. Sen gowsy günüňe razı boldy, ýa-ni durmuşyňy dowam etdirber deyipdir. Yigit şonda da umydyny üzmendir. Käwagt günüň aşanyny ýa-ni gutyny toprak bilen tohum ekilen toprak gutusy bilen günüň aşanyny tutupdyr. Her zat edipdir ýöne şonda da görmendir. Ýa-ni bir ýyl geçenden soň ýa köşke barmaly gün gelipdir. Ähli ýaşlar köşkege ýönelipdir. Ýa-ni her kimiň elinde türlü hili ösümlikler bar diýen. Kim elinde alma, kim elinde armut, hurma we şeýle. Emma bu ýigit gitmek islemendir. Şonda da ejesi diýipdir, oglum näme diýipdir. Sen benim pikirimçe git diýipdir we bolşy ýaly aýt diýipdir. Ýani ekdim, görmedi. Boldy diýipdir. Oğlun hem ýa-ni barypdyr şoýla ýere köşke. Ve bir çünkde oturupdyr. Bu kulurağa oturupdyr. Sebäbi ähli daş töwerendäki adamlaryň elinde ullakan ösümlikler bar eken, onuň elinde bolsa toprakly bir sany guty. Padşa ýa-ni gelenleri garşylapdyr we gören şatlyk bilen gülkü bilen ýeke sorapdyr. Bu näme hurma, bu näme armut, bu näme erik, şetdaly we şeýle. Padşa gözünün gıytağı bilen ýa-ni boş ýa-ni toprakly gutyny tutup duran ýigidi hem görüpdir. Ýöne hiçat diýmän tahtynyň ýerine geçiripdir we gelenlere tügeleme diýipdir. Gowy ösümlikler bar diýipdir. Soňra wezirleriniň birine ýa-ni diňe toprakly guty alyp gelen ýigidi özüniň ýanyna çağırmagy haýyş edipdir we olar ýigidi getiripdirler. Bu da ýigide diýipdir. Gel otur diýipdir. Oturupdyr. Öwürmedimi? Ýok, öwürmedi. Bolýa diýipdir. Soňra ýa-ni ähli gelenleri padşa ähli gelenleri ýüzlenip, ähliňiz diýipdir, ýeriňizden galyň diýipdir. Eni haşy görýän ýigidiňiz siziň inniki padşaňyzdyr diýipdir. We her kim aňk-taňk bolupdyr, haýran galypdyr. Näme üçin beýle boldy, näme üçin beýle boldy? Düşünýän diýipdir padşa. Näme üçin beýle boldy diýip soraýandan bilýän diýipdir. Ýöne men size bir zat aýtaýyn diýipdir. Siziň baryňyz diýipdir, gynansak da ýalançy diýipdir. Sebäbi şol tohumlary men size bermezden öň ähli ösümlikleriň tohumlaryny goýup gaýnatdym diýipdir we olaryň göwürmek mümkin däl diýipdir. Emma şonda da siz şoňa meýdaş tohumlary tapyp, başga bir tohumy ekip, edil şol berilen tohumyň berjek miwesini ýetişdirdiňiz diýipdir. Edin zähmetiňiz üçin Taňry ýalkysyn diýipdir. Ýöne siz padşa bolmaga münasip däl. Gynansak da siz diýipdir, zähmetkeş adamlar ýöne padşanyň ýerine geçip biljek adamlar däl diýipdir. Ýani ha şeýle. Şu hekaye näme diýmek isleýär? Ýani şu hekaýanyň esasy manysy elmydama dogruçul bolmak gerekdigine noktaýa. Ýani adam ogly käwagt yalan sözläp bilýär. Ýöne ýalanyň ulusy kiçisi, agy garasy ýokdur. Yalan yalandyr. Şoň üçin dogruçul bolsaňyz elmydama kazanarsyňyz. Bolýa, edin agalar we mehmanlar, eger şu videony halan bolsaňyz gaýrat edip agda bolun we like basyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.